Türkmen Hava Ýolları Milli Aviakompaniýanyň işgärleriniň aýtmagyna görä, Aşgabat şäher häkimligi olaryň maskalalaryny köçä çykarýar. Kosmonawtlar bulwarynyň 263-nji umumy jaýynyň ýaşaýjylary 6-njy ýanwarda Azatlyk radiosyna ýüz tutdular. Bu köçe Türkmen Hava Ýolları kompaniýasynyň bir aerodromuna baryp tepleşýär. Indi Aşgabat häkimliginiň pikirine görä, ol ýerden alliýe döretmeli. Şol jaýlaryň ýykyljakdygy baradaky habary Azatlyk radiosy geçen ýylyň tumsunda ma'lum edipdi. Ol umumy ýatak jaýynyň ýykylmagy netijesinde Milli Aviakompaniýanyň işgärlerinden 47 maskala üýtüz galýar. Bize kömek gerek, islendik kömek. Iň bolmandy biziň ýagdaýymyzy köpçülige ýetirmäge. Biz Türkmen Hava Ýolları kompaniýasynyň işgärleri Kosmonawtlar bulwaryndaky 263-nji jaýda öňkü Laçyn mihmanhanasyndan döredilen umumy ýatak jaýynda maskala bolup ýaşaýarys. Biz ol ýerde 47 maskala biziň ählimiz diýen ýaly Türkmen Hava Ýollarynyň işgärleri. Biziň aramyzda uçur sürüjüleri, pilotlar, ýolagçylary hyzmat edijiler, aviatehnikler, aviasiýa hyzmatynyň howpsuzlygyny üpçün edijiler hem beýlikler bar. Biz häzir ören agyr ýagdaýa düşdük diýip ol jaýyň ýaşaýjylary ýazýar. Aýdylsyna görä ýaşaýjylary jaýdan çaltyrak çykarmak üçin olary işden boşatmak haýwaty atylýar. Berilýän elektrik togy, suw hem ýyladys ulgamy eýýäm kesilipdir. Ýöne bu gusyň içinde nire etjek? Ýaşaýjylar taýýar iýmitler bilen oňu edýärler. Ýaşaýjylaryň ýollan hatynda aýdylysyna görä, bu jaýy ýykyp aýyrmak Aşgabatyň häkimi Samy Muhammed Durduliýewiň buyruguna laýyklykda amala asyrylýar. Owal wagtda biz ýalňysyp bu çäre begenipdiriz. Bizi Parax 7 itrapçysynda gurulýan täze jaýlary göçürürler diýdik. Biziň respublikamyzyň ýol wastasy Aşgabat şäheriniň häkimine täze gurulan Parax 7 itrapçysyndaky jaýlary ýaşaýjylary göçürmek barada buyruk berendigini biz ýerli habarlarda öz gözümüz bilen gördük. Ýöne biz ol buyrugyň umumy ýatak jaýlarynda ýaşaýanlara degisli bolmajagyny bilmändiris. 2019-njy ýylyň dekabr aýynyň ahyrynda biz Türkmen Hava Ýolları idarasyndan ýürüýte duýduruş berilip, ýaşaýan jaýlarymyzy hökman boşatmalydygymyzy aýtdylar. Bu biziň täze ýyl sowgadymyz boldy diýip ol ýüzlenmedi aýdylýar. Olar özlerine Türkmen Hava Ýolları idarasynyň ýaşamak üçin başga bir jaý bermekden ýüz öwürýändiklaryny, häzirki ýaşaýan otoglaryny bolsa, meýletin ýagdaýda boşatmagy talap edýändiklerini hem aýdarlar. Bu dören ýagdaýda olaryň ýüzbe-ýüz bolýan beýliki kynçylyklary barada takyk bilmek isläp, umumy ýatak jaýynda ýaşaýan maskalalar bilen aratyny gaçmagy tinançdyk. Ýöne biziň tinançygymyz netijesiz tamamlandy. Seýlekim bu ýagdaý hakda Aşgabat şäher häkimliginden Türkmen Hava Ýolları kompaniýasynyň baş edarasyndan kommentariýa alyp bolmady.